Türkmen goşunlarynyň hatarynda gulluk edýän ýönekeý esgerleriň azyk ýetmezçiligi problemasy dowam edýär. Ilatyň durmuş-ýaşaýyş derejesiniň peselmegi bazarlardaky gymmatçylyk zerarly ene-atalaram esger ogullaryny goldap bilmeýär diýip Azatlygyň Daşoguzdaky çeşmesi ogulynyň gulluk edýän ýerine gidip-gelen gowdagly ýaşaýjak salgylanyp habar berdi. Ahal vilayatynyň Gökdepe etrafynda ýerleşýän Guryer goşunlar polkunyň gulluk edýän agtygymyň saglygyny ören alady edýärini Gowdag şäheriniň ýaşaýjysy Gulaýym Babaýewa Azatlygyň çeşmesi bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Onuň sözlerine görä agtygynyň gulluk edýän harby bölümine azyk önümler hemişe ýetmezçilik edýär we esgerleriň arasynda aşgazan keselleri bilen keselleýän olanlar barha köpelýär. Odol agtygym diňe azyk üçin pul soraýardy. Emma indi derman üçin hem pul sorap başlady. Sebäbi soňky aýlarda izinden baryp bilmedik. Ýogsa başda bir gezek baryp elini harlap, eline birazjyk pul berip gaýtdyk. Emma öz ýagdaýymyz hem kynlaşdy. Maşgala bolup zordan gün görýär diýip Gulaýym Babaýewa gurrun berdi. Bu ýagdaý Azatlygyň Daşoguzdaky, Lewapdaky çeşmeler hem tasdik edýär. Odol esger ogullarynyň izinden azyk önümlerini elten ýa-da başga adamlardan pul beren ene-atalaryny bu iş edip bilmeýänliklaryny sebäbi durmuşyň barha gymmatlyanlygyny, elleriniň bolsa aýdan aýa ýuwkalyanlygyny gurrun berýärler. Şeýle-de çeşmelerini goşunna gulluk edýän esgerlere her 6 aýdan berilýän täze egneşikleriň her ýylda bir gezek berilmeli edilenligini, ýagny esgerleriň şol bir eşiklerini bir ýyllap geýmeli bolýanlygyny habar berýärler. Türkmen goşunynyň esgerleri Saparmuratniýazyň prezident bolan ýyllaryna tassan öýlerini eklemeli edilipdi we goşunna gulluk edýän oglanlaryň belli bir bölegi wezipeli adamlaryň hojalyklaryny ulanýan ardan işçi güýjüne urilipdi. Şeýle-de köne köşül, ýertik harby geýimli esgerleriň köçelerde çörek, çilim soraýany hakynda habarlar çykypdy. Emma bu ýagdaý ýurtda prezident çalşandan soň üýtgedi we Türkmen goşunynyň maddi enzamlaryň binýadynyň ýyl-ýyldan gowlandyrylýanlygy habar berildi. Emma muňa garamazdan soňky bir ýylyň dowamynda Türkmen goşunundaky azyk ýetmezçiliginiň tas gaday urulyp barýanlygy hakynda maglumatlar gelip bolýar. Türkmen häkimetleri bu ýagdaý barada garaşsyz neşirlerde çykýan habarlara gön reaksiýa bildirmeýär we wagtal täze serhet galalarynyň we beýlek harby deskalaryň açylyşy, esgerler gyzgyn çörek, ýokumly naharlar bilen üpçün etmek gabatda görülýän şäherler, beýlek tagallalar barada telewizion ýarkaly habar berýär. Emma halk içinden anyk adamlardan we ogullar goşunna gulluk edýän ene-atalardan gowşaýan maglumatlar Saparmuratniýazyň döwründäki ýaly esgerleriň ýene-de hususy adamlaryň hojalyklaryna işledilip başlananlygyny tasdikleýär. Munyň üçin ofiserler bilen gurlaşyp soralýan pul bermek ýeterlik. Esgerler bolsa hojalyklarda gowrak naharlanmak umydynda bolup, beýli işe höwes bilen gidýär diýip aşgabatly ýaşaýjy ogulynyň gulluk edýän ýerine baryp geleninden soň gurrun berdi. Mundan Goranmak ministerliginden barlygyçy geljek diýseler, esgerlere berilýän naharyň hili azgam bolsa gowlanýardy. Emma minister däl, kim geljek diýilse de hiç zat üýtgän ok diýip Aşgabatly esger ogulyny salgylanyp aýtdy. Serhedawat, tagtawalar etrafyndaky hem serhetçi esgerleriň ýagdaýy gözüňi. Bu ýerde azyk ýetmezçiligi bilen bir hatarda dedawşyny. Ul esgerleriň agalygy hem höküm sürýär diýip Azatlygyň Marw vilayatyndaky çeşmesi habar berdi.